Indiki hepde ýene şu mübärek aýalaň üstünde Ýasin şerifiň deslapky aýalarynda inşallah gürrüň ederis. Gale sallallahu aleýhi we sellem, Inne likulli şeýin kalben we kalbul Kur'ani Ýasin, Rawahu Tirmiziýu wel Beýhaki. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Her zadyň kalby bardyr, her zadyň merkezi bardyr, her zadyň bir üýşüp duran, höküm alyp duran ýeri bardyr. Kurany Kerimiň-de kalby Ýasin şerifdir diýipdir. Ýasin surasy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam kalby Kuran diýipdir şuňa. Kurany Kerimiň ýüregi diýdigi. Nagadar kän jawan oglanlar, jawan gyzlar geldiler, guşylaryna, mobaýyl desga guşylaryna Ýasin şerifi geçirip, maşynlaň içinde, ýollarda ýatjak wagtlarynda eşidip, Ýasin şerifi ýat tutdular. Barakallah şolara! Ýasin şerifi ýüzünden bildiler. Barakallah şolara! O nagadar kän Tanyýan adamlamyz bar, görýän adamlamyz bar, eşitýän adamlamyz bar. Käde-kädelerde ýa güne bir gaýtar Ýasin şerif okyýäle. Bärekalla şolara. Allah hemmelerinden kabul edip dünýä ahyretlerine çyra bolsun. Resulullah aleýhissalatu wessalam Ýasin surasyna Kurany Kerimiň kalbydyr diýip aýdypdyr. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Ikra'u ala mawtakum Ýasin, Rawahul Imam Ahmad we Abu Dawud we Ibn Majah we Ibn Habban we Tabarani we'l Hakim we'l Beýhaki we't Taýalisi we'n Nisaýi we Ibn Abi Şeýbe. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eý ummatym diýipdir. Öliňize Ýasin okyň diýipdir. Öliňize aýrylan adamyňyza Ýasin okyň diýipdir. Bu näme diýdigi bolýar? Öliňize Ýasin okyň diýdiginiň manasy näme bolýar? Muny beýik ulamalar, dag ýaly ulamalar muny iki mana berýärler. Bir manasy özüniň zahyr görnüp duran manasy. Bir adam aýrylsa, dünýeden geçse, ölse, şoňa Ýasin okyň diýdigi. Galal Allamatul Bedrul Hanefi, Fel-hadithu şerif ýedullu ala ennel meýit ýentefi'u bi kyraatil Kur'anil kerim indehu. Keza fi Umdetil Kari şerh Sahihil Buhari. Bir adam dünýeden geçse, şoňa Ýasin şerif okyp ruhuna bahş etmek diýdigi. Ýa Ýasin şerif şoň gabrynyň başynda, ýa ýuwulypdyr, kefene jaýlanypdyr, öýde ýaty, jynazasy ýa okulypdyr, ýa okulmandyr. Ýanynda Ýasin okyň diýdigi indi bir manasy şi. O bir manasy ölüňize Ýasin okyň diýdigi, o bir manasy muny köplerçe ulamala indiki aýtjagymyzyň manasyny aýtýarlar. O näme? Ellezine hazarahumul mewt eýl muhtazarin we aleýhil ekser. Ýöne köplerçe ulamala Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ölüňize Ýasin okyň diýdigi öljek bolup duran adama, ahyrky ömründäki adama, jan ajygy jan çykmak ajygynda ýatan adama Ýasin okyň diýdigi diýýärler. Bir adam dünýeden geçjek bolup ýatan bolsa, Eý jemagatlar Resulullah aleýhissalamyň buýrugy şoň ýanynda Ýasin şerif okyň diýýär. Liýeste'nisel muhtazar bima fiha, bi'ennel lisan hineizin zaiful kuwwe, welakinnel kalb akbala alallahi teala, feýezdadu kuwwet kalbih. Çün aýryljak bolup duran adam el-aýaga güýçden gaçygly, dili-de güýje bir zeýif. Fakat ýüregi bar häzirçek. Oňam sen Ýasin okysaň ýüregine kuwwat bolar. Ola kalby Kuran Ýasine. Sen Ýasin okysaň, ol ýatan adamyň ýüregi kuwwat alar diýipdir. Oňam ruh rahat çykmagyna sebep bolar, imanyna gaýym bolar diýipdir. Ine aýryljak bolup duran adama-da. Ýasin okyň diýdigi boldy manasy. Onuň üçin Pygambarymyzdan-da rowaýat gelýär we Ashaby Kiram-da aýtýanmyş, Men qara'aha inde meýit huwina aleyh, Rawahul Beýhaki. Aýryljak bolup duran adamyň ýanynda Ýasin şerif okysaň, ruhy rahat çykar diýenmişdikler. Kynçylyk bilen çykmaz. Ine bir-de ikilenji manasy.